Salam hormatly ildeşler. Salam türkmen halkym. Biz ana şu gün 15-i men Arjan Muzapperowa siziň bilen hemmämize mälim boluşy ýaly bugün hemmämiz okadyk, bildirişleri eşitdik, maglumatlary. Biziň ýurdumyza giren 5 sany ýaňky Bütindünýä Saglyk Guramasynyň ekspertlary ýaňky maglumatlarda biziň ýurdumyzda koronawirus ýok diýip çykardy. Ýöne bilemzok bu zatlar nirden geldi, nirden çykdy. Biz men birazjyk häzir bildiriş etjek bolýan. Biz bu zatlary beýle goýmaýas. Bize şu ekspertler ýurda girenden bäri 171 adamyň spisogy elimize geldi. Ölen adamlar hemmesi ýaňky ady, familiýasy, ýaşan ýeri bile hemmesi elimizde. Häzir biz hat ýazýas, ýaňky gurama şu spisoklar bilen adamlaryň ady, spisogy bir biz biziň bilýänimiz 171 adam. Bize gelen habar. Ýöne bu ölýän adamlaryň sany ýok. Men häzir kän gürrüň etjek däl. Prosta aýtjak zadym birazjyk üýtgeşik girkizdik. Biz 29-njy 29-njy iýulda Türkmenistan ilçihanasynyň öňünde protestimiz bardy. Şu ýaňky koronawirusa garşy. Biz diňe şu protesti Türkmenistan ilçihanasynda etmelidik. İlçihanasynyň öňünde. Ýöne Biz şu ertirden şu habary eşidenden soň biz marşrutymyzy üýtgedip biz ýaňky protestimizi birinji ilçihanada başlap ilçihanaň öňünde başlap ýörişi bütün dünýä saglyk guramasynyň öňünde dowam etdirýäs. Ýaňky ölen adamlarymyzyň spisoklary bilen başga hemme edilmeli zatlary elbetde näme wideo translýasiýa bolar bilemok ýöne men edip bilmeýän sebäbi 1000 adama çenli mende abunaçym ýok eger 1000 adam ýazylsa mümkin etmegimiz mümkin sebäbi biz miting döwründe kän wideoda aldyrasymyz gelmeýär hemme ünsümizi şu ýaňky mitinge berýär şonuň üçin hiç kim telefonam çykarmaýar Diňe halkymyz şu miting bilen hemme ünsüni şoňa berýär. Elbetde mitingden soň biziň wideo operatorçyklarymyz hemmesi snimat edip tiz wagtda efire çykarar bu zatlary. Köp zatlar planirowat edýäs, köp zatlar edilmeli, talap edilmeli, nirden, näme üçin wes dünýäde koronawirus bar, Türkmenistanda ýok diýip çykardylar. Näme üçin eýle boldy? Pul aldylarmy, nätdilermi? Biz şu zatlary bilesimiz gelýär. Ölüp barýan adamyň sany ýok. Awa, şu wagta çenli. Ýene-de bir zat aýtmakçy bolýan. Biz men özümiz bilenden bäri, özüm bilenden bäri biziň watanymyzda biziň watanymyzda bir gezegem Ýaňky matam güni tutulmady. Näçe biziň halkymyz öldi, näçe biziň ýigitlerimiz öldi. Ana bu günler ýitenleriň, ölenleriň sany ýok. Türmelerde näçe adamlarymyz hak-nahak ýatyrlar. Näçe politiklarymyz ana şuň ýaly aýaga galyp, watanymyz üçin, halkymyz üçin diýip şo taýda hak-nahak ýatanlar bar. Ölüp gidenler bar. Bulary hiç kim hiç haçan ýatlamaýar. Diňe bir 49-njy ýylda bolan ýer titremesi bir şu gün bizde ýatlama ýatlama güni diýip belli etdi. Biziň biziň ýurt başlarymyz diktator. Hiç haçan halkymyzy adam hatarynda görmeýär, hiç haçan matam güni-de tutdurmaýar. Hawa, hiç hili halk bilen iş ýok. Äý, öldi, öldi gidäýsin. Hiç halkymyzy toplamadam koronawirus döwründe. Hiç hili ýaňky hiç hili getireýinem diýmedi. Hemme ýurtlar çarterine reýs berip, ana ýaňky adamlaryny getirdi. Ýöne biziň prezidentimize, biziň ýurtbaşylarymyza gerek däl. Doguň açdan nä habary bar? Şonuň üçin olar dok, ölse ölsün, bulara tapawut ýok. Şonuň üçin biz 29-njy iýuly. matam diýip yglan edýäs. Bütin dünýä türkmenlerine 29-njy iýul matam güni diýip yglan edýäs. Biz halk bolup bir-biregimizi goramasak, bir-biregimizi ýatlamasak, biziň ýokarda oturan ýurt başlarymyz hiç haçan ýatlamaýar. Şonuň üçin 29-njy iýul matam matam güni diýip yglan edilýär. Kim razy bolsa, kim närazy bolsa, razy narazylyklaryňyzy biziň mana şu wideoň aşagynda goýma goýmagyňyzy haýyş edýän. Ýöne näçe adam narazy bolsa-da biz şu matam gününi yglan edip yglan edýäs. Bolýa sag boluň. Häzir paka gürleşere kän zat zat kän ýöne häzir meniň wagtym ýok. Ötünç soraýan. Ýene-de efirde görüşýänçek sag boluň.